Türkmenistanda iýun aýynyň aýlyklary we beýleki kömek pullary öňki aýlardakydanam gijikdirilip berildi we şol wagtda adamlar bankomatlardan alan köne manatlaryna söwda edip bilmeýändiklerini aýdyp döredýärler. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanda aýlyklary onun kun gijikdirip bermek berýän kadaya urly. Ýöne iýun aýyna gallaçy daýhanlar bilen wagtynda hasaplaşmak meselesi ara düşensoň aýlyklaryň alaytada şäher ýerine has gijigenligi, ýagny 20-nji ýylda berilip başlananlygy habar berilýär. Emma bu gedek aýlyklaryň gijikmesinden başga sabr edip garaşan adamlaryň öňünden ýene bir kynçylyk çykdy. Iýun aýy üçin berilýän manatlar juda könelen. Olar dükana alyp baryp söwda etjek bolsaň, ul kynçylyk döredýär. Sebäbi satyjylar beýle manatlary kabul edip bilmejeklerini aýdýarlar diýip azatlygyň biri-birinden arasy çeşmeleri habar berýär. Bankomatlaryň berýän manatlarynyň köpüsiniň çaly pul sudury bar. Hatda kagyz pullarly bir pamuk gölegini elinde tutup duran ýaly bolýarsyň. Halis könelip sürçüp çykan pullaryň arkalaryny, ýüzlerini, ençeme ýerine uskoç ýelmenler hem azallyp adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Bazardaky ýagdaýy öwrenen çeşmäniň sözlerine görä, satyjylar beýle pullar alsalar, soňalar beýle kaljylary gaýtary hökmünde hem berip bilmeýändiklerini aýdýarlar. Pul kabul edilmedik adamlar bolsa, biz bu pulu özümüz çıkaramyzok. Döwlet aýlyk hökmünde berdi diýip nägile bolýar. Bu ýagdaý dukanlaryň käbirine satyjylar bilen alyjylaryň arasynda ören dartgynlylyk, çekeleşikli gurrunlaryň hem turmagyny alyp gelýär diýip çeşme aýtdy. Yerli synçylar bu hili ýagdaýyň 2008-nji ýylda pul reformasy manatyň devalwasiýasy geçirilmedinden öňün bolanyny şonda dukanlaryň we bazar satyjylarynyň diňe müňlükleri we müňlükden ýokardaky pullar alanlygyny ýatlaýarlar. Şeýle de çeşmeler soňky aýlarda ownuk pul berlikleriniň 1 manatlyk, 5 manatlyk kagy pullarynyň, 1 manatlyk, 2 manatlyk metal pullarynyň teňgeleriň juda ýetmezlik edýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý hem dukanlarda we bazarlarda alyjy bilen satyjynyň arasynda ýüzülmeýän dartgynly ýagdaýlaryň döremegini alyp gelýär. Menne gaýtary bermäge ownuk pul ýok. Ýerine sakkyjalaý diýip dukanlaryň satyjylar alyja geçmeýän. Hil taýdan pes garytlaryny hödürleýärler. Alyjylar köplenç sakkyzyny özüň çeýine, bolmaňa pulumy ber diýip gaharlanýar diýip azatlygyň habarçysy aýtdy. Şeýle dal gaýtargysyny aljak bolup esli wagtlap garaşýanlaryň hem bardygyny sebäbi häzirki ykdysady kynçylyklar wagtynda adamlaryň dükana aljak zadyny öňünden hasaplap her köpügini sanap gelýändigini, käte bolsa garytlaryň bahasy gymmatlansoň aljak zadynyň ýarsyny hem alyp bilmän gidýändigini gurrun berdi. Bu ýagdaý bazarlarda göwgönim satyn alynanda ýene ýagşy, sebäbi satyjylar gaýtarga derek artygyrak pomidor ýa ýene bir zat berip aljyny garap razy edýärler diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Şol wagtda çeşmeler banklarda ulanmakdan aýrylmaly. Sary giden pullar kabul edip almak we olary derek täze pul bermek düzgünniň hem ýokdugyny, bu meselede hiç bir resmi düşünürşüň berilmeýändigini belleýärler. Bank işgärleriniň biriniň azatlygyň habarçysyna düşündirmegine görä, Türkmenistanyň hökümeti könelen pullar hasapdan öçürip Angliýada täze pul birliklerini çykartmak üçin serişde goý bermeli. Emma häzir döwletde munyň üçin ýeterlik serişde ýok. Ýene bir bellemeli zat, adynyň aýdylmalygyny soran bank işgär türkmen manatlarynyň 2 aý geçip geçmeýän gaty çalt könelýändigini, tüýdülmek derejesine baryp ýetýändigini aýtdy we munyň belki de serişde tygyşy etlemek üçin manatyň hakyky çykarylmaly kagyzyna çykarylmaýan bolmagy bilen bagly bolmak ähtimallygyny öňe sürdi.